Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli urtlaryna ýaran türkmenleriň ykbal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri baradaky bu hepdelik dowamyny gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine bugün dürli urtlarda ýaşaýan türkmenleriň orada adatlarynyň umumlyklary, aýratynlyklary we tapawutlyklary barada söz açyp siz dinleýijilerimizi Dünya Türkmenleriniň arasynda orada gezelenjine çykarmak isleýär. Eýsem gadymy türkmen orada adatlary, edim gylymlary we tagamlary Dünya Türkmenleriniň arasynda nähili saklanýarka. Häzirki döwürde Dünya Türkmenleriniň arasynda orada adatlaryna nähili üýtgeçlikler barka. Orada da Dünya Türkmenleriniň durmuşy nähil görünüşe eýe bolýarka we adaty durmuş ýagdaýyndan nähili tapawutlanýarka. Azatlyk radiosy şeýle sowarlar bilen Dünya Türkmenleriniň arasynda aýlanyp dürli söhbetler geçirdi. Azatlyk radiosy şeýlede türkmen diasporanyň esasy köpçüligini emele getirýär diýilýän Türkmenistanyň zähmet migrantlaryny hem unutmady we olaryň oradaky durmuş şertlerinden halyndan habar aldy. Dünya Türkmenleriniň arasyndaky orada gezelenjimize Russiýa Federasiýasyndaky türkmenleriň arasynda dowam edýär. Bu gezekki söhbetlerimiz Russiýa Federasiýasyndaky Guşany, Guzany Owuzlar Jemgyýetiniň başlygy Ýaşnar Meňburny Haýytow. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam döwlet. Gowma ýagdaýlaryňyz? Hudaýa şükür gowy näle özü gowy. Gowdur orazalaryňyz kabul bolsun. Sağ ol. Siň kem kabul bolsun. Sağ olun. Näli orazalar? Orazalar kıyına komandirovkada. O men Samarada. Benim şu adamlar hatarında bir oraza tutacak deyip oraza tutup diyoruz yine nädek indi puanlı berde indi komandirovka bir yere işe gitsen zada gitsen berde bize aydılan gadimden aydılan orazanı yarın mellek soňmy deyip aydylan eken. Şoňa men orazany başlananda bir 3 gün indi häzir ortasında komandirovka gaýdandan soň berde wagtym başga çara yarın mellek çıkıyor. Ýaşnar aga, Russiýa Federasiýasynda ýaşap gören türkmenleriň bir orazasynda beýleki türkmenlerden tapawutlanýan bir öz boluşluk barmy? Köpem bir üýtgeçlik ýok. Şol Türkmenistandaky ýaly adamlaryň bärde öz boluşly, her kim özüniň ýagdaýyna seredip oraza tutýan bar, oraza tutmayan bar. Adamlaryň arasynda jany teni sag adam bar, hem de hassa adamlar bar. Hassa adamlara oraza tutma maslahat berilen ok. Şoňa adamlar şahsy ýagdaýlarda tutýarlar da. Oraza aýynyň soňunda şol gardyr giýjesinden soň oraza oturjak fursatlarynda adamlar biri bilen duşup şol Demirgazy Türkmenistanyň gelen şöyle daha çoğu Türkmenlerden, Oğuzlardan hemmesi ağzı bir ýygnanyşyp şöyle oraza berýärler, teriyor diýenýärler. Çakalyk edip bir-birini çağırýarlarmy, bir ýere üşýärlermi? Çakalyk edip şol mysal diýeli geçen ýyl başyňyzy özümiziň ýurtdaşymyzyň owasynda şoň öýünde ağza çeri berildi. Hudaý ýetirse ýeneke ýyllara şol Türkmenistan'dan yurdundan her hili sebepler boyunca başka yurtlara gidip yaşap gören Türkmenlerin Oğuz'dan hemmesine ağzı bir yasap şöyle berde yine her yıl ağzı çer verilip dur. Yine ki yerlere Hudaý Taala'nın öz getiriversin. Niýasnara sizni dürli yurtlardaky şol türkmenlerin arasında bolup görýäňiz, gezip gördüňiz, tanışyp bilýäňiz, dosýarlaryňyz bar. Şolaryň arasynda bir size täsin gelen bir orada adaty ýa-da bir şu orada bile bağlanşyklar edim bolum duş geldigizmi, gördüňizmi, eşitdiňizmi? O duş geldim şu Awganystanly özlerimiziň Oğuz Türkmen garyndaşlarymyzyň ýanyna bar gaýtdym şol oraza aýynda şolaryň ýanynda bolup gaýtdym. Bir 3-4 ýyl boldy. Häzir ýene özümizin kowan garyndaşlarymyz çağıryp otyr Türkmen Sahradan, Horasan ýerlerinden özümizin garyndaşlarymyz ýaşaýar. Eýranda, şol Gülistanda, Gürgenli
Türkmenli Türkmenler var. Türkmenistan'da özü Demirbaş'tan göçüp giderler. Şu anda yaşat yollar. Tahtalı Oğuz Türkmenleri var. Oğuzlar var. Hazır şolar çağılık edip çağırtırlar. Indi Huda yeterse bir niyet şolun yanına varıp kaytmak. Yine şey orada aynı. Nesip bolsa. Oğan sana gittim diýdiňiz. Ýaşnara şo nähili täsin zatlar gördüňiz orada da. Türkmenistandaky däpde surlara meňzeýem ýa ütköşük taraplarda atlar barmy? Nähili geň taňlyklar bar? Adamlar däpde surlaryny yerine getirip orada aýynda guturundan soň 3 gün 4 günlük bayram başlanýan eken. Şu bayramçılıkka gatnaşmak nesip etdi. Şolar olar bayramçılık başlarandan awa çağırdylar, awa gittik. Olarda şoň ýaly däpde sur bar eken. 3 gün 4 gün awa edip gaýtdyk. Şu anda dağın üstünde takırlık yerlerde. Şu anda Nurverdi var eken, şu Nurverdi'nin mihmanı olduk. Zilgay var eken, Zilgay'ın oyunda olduk şu yerde. Mezar-ı Şerif'te. Şolarla avda bu şatıp, edip şeydik, bayramçıkları şeydik geçirip. Ýaşnara sag bolun berildikli maglumatlaryň üçin dünýä türkmenlerine. Siziň hem uradalaryňyz hemmesi kabul bolsun, düşümli bolsun. Sag bol döwlet, senem işinde türlü bayramçılıklarda habarlaşdyrmak nesip etsin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy dünýä türkmenlerini orada. Dünýä türkmenleriniň arasyndaky orada gezelenjimizde inni owan sanaky türkmenleriň arasynda dowam edýär. Göreli wakaly söhbetleşik üçin owan sanaky türkmenleriň arasyndan öňümizden kim çykarka? Mezar-ı Şerif'ten Abdülfettar Oradalaňyz kabul bolsun. Minnettar men hem Azatlyk radiosynyň işçilerine we hemme dünýä türkmenlerine oradaý gutlaýan. Sag bolun. Hemme mallaryn şonda oralaryny kabul etsin. Şoňa hem bütün oralaryny kabul etsin. Sag bol. Abdülfettar ine bizi şu wagt dinleýän dünýä türkmenlerine owan sanaky türkmenleriň orada durmuşy barada nähili maglumat berip bilersiň? Nähili bir ütköşüklükler bolýar adaty durmuşynda owan sanaky türkmenleriň? Şonu gurrun versen. Oğuzstan'daki Türkmenlerin hem orada aileleri yaxşı ibadet edip, yaxşı sadaka verip, gariplerine yardım edip, sadaka veriyor, zekat veriyor, sadaka veriyorlar. Orada aileleri iftadik bir kayda kanunu var, ağlaştırma diyeyim. Ağlaştırma. Onu birbirlerine barıp katmışlarlar. Ağlaştır edip birbirlerine katmışlarlar. Abdülfettar, Oğuzstan'daki Türkmenlerin arasında da onunla şol Türkmenistan'daki ýaly ağlaştır edilýär ekenler. Her kim öz öýüne mihmançylyga çağırýar. Ödeyini mihmançylyga çağırýar, gomlaryny we hem çaýlaryny, vatandaşlaryny çağırýar ödeyini. Abdülfettar, şol orada da owan sanaky türkmenleriň arasynda nähili naharlar bişirilýär, nämeler iýilýär? Ýörüýte orada mahsusatlar barmy? Iýilýän, içilýän. Başga aýlardan görä we başga gutlardan görä köpräk, ýaxşyraak rahatlar bişirip, ýaxşyraaklar içýärler we halkyna hem arlaşdyrma edenden ýaxşyraak zady bişirip berýärler. Meselem ýörüýte ina şu orada gelse de şul nahara iýtek ýa şu plandatdan bir içip görsek diýilýän ýörüýte orada mahsusatlar barmy? Bara ýörüýte oňa mana boyun soýýarlar ýa köpräk öküz soýýarlar, şöyle nahar bişirýär, palaw bişirip berýärler. Orada da bu iýip içmekden başga nämeler edilýär Abdülfettar? Owan sanak türkmenleriň arasynda agzaçar edildi. Inni agyz beklenýänçe sölerlige çende näme edilýär? Wagty nähil geçirýärler? O asan bara agzaçylygyndan soň namaz tarawih okuýarlar mescitlerde, hatmy Kur'an edilýär. Hemme türkmenler mescitlerde bar. Ýa-da türkmende başga kowmlar hem bar, Tacik kowmlar, oğan kowmlar hemmesi agzaçdyrandan soň mescide barýar, hatmy okuýar, hatmy Kur'an edilýär. Ana ondan soň şäherlerge ibadet edip, Kur'an şerif okuýarlar, zikir edip, Allah Taala ýatlaýarlar. Ýaşlar näme diýär? Ýaşlar özüň ýaly. Ýaşlyklaram barýar, hemmesi misalda barýar, ýaşlyklaram barýar, garrylaram barýar, namaz okuýarlar. Olar ama oturşýarlar öz deňi duşy bilen oturşyp, uzun edip. Orada bolanda
meselem bir öz aralarına bir gadymy türkmen oyunlary, zatlary edilen okmy, akşamlary zatları bir agyp etlenýänçe, zat edilýänçe. Öňkü döwürlerde meselem çağajyklar aýlanyp boynundan tor basyp, ýaramadan az bereniň gyzy bolsun, köp bereniň ogry bolsun diýip tüýjü, kökö, eýle-beýle sowatçyklar zatlar aýlanyp alýarlar ekenler. Ýaramadançylar barmy sizde? Ýaramadançylar bar. Roza aýyň awalynda 3 güne çekýärler. 3 güne ton gelen ýoklar. Maýda oğlanlar, jawan oğlanlar, örük torba, atyny baýysyna torba, atylmasan baryp gezýär ýaramadan diýip dinler, pul berýär, zat berýär, ýa tüýje berýär, ýa tok berýär. Başka nähili adatlar, däpler, edim gylymlar bar, orada barada. Owan sanak türkmenler arasynda. Türkmenler arasynda bar mana şol awalky düzgünleri hemmesi bar galan ýoklar. Bir-biri bilen muhabbet edişip, garyndaşlaryna, gowmlaryna baryp gelip üçin bayramda hemme gowmlary bir-birini barýarlar, gatnaşýarlar, hoşluğa gelýär. Bayram üçin aýal erkek hemmesi täze eňilmäş täze, göwüş alyp täze şeýle alyp bayram üçin hemme täýärlik edilýär. Abdul Fettar, siz özüňiz näme bilen meşgullanýaňyz? Özüm de bir şeýle maýda olanlary okudýan, Françyzy okudýan. Onu mollaçylyk edýäňiz şeýle mi? Tawa mollaçylyk edýän. Söyleme. Ni ýaňy şol çağalar diýdiň Gurhan okutýan diýdiň-de. Tawa. Dine dini ilmler barmy ýa başga ilmler barmy? Ya dini ilimler var, dini ilimler. Ha, dini urdan okudýan onda, ha? Dini ilimler var, tawa. Şeýle diýsek Abdul Fettar onu. O insanna bir türkmeniň durmuşyndan bir günü orada nähili başlap, nähili gutarýar. Şonu gurun berip bilersiňizmi? Säherligi namaz okap ýene şol her kim öz işine gidip öýretmekine dowam berýär. Hiç kim ýatanokka orada tutýan nip ýatanok. Ýatanok da ýarym saat 1 wagt işlerler. Her kim öz işine öz öýretmekine dowam berýär. 1 wagtdan soň ýatýarlar. Namazy gerçämat edin. Hani saat 1'e işlerler. Saat 1'den soň hemme işçiler ruhsat bolýar. Tawol Abdul Fettar beren maglumatlaryň söhbetleşiň üçin oradalaryňyz kabul bolsun. Sizlerden oralardan kabul etsin. Minnettar. Azatlyk Radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyna petiklan hirin. Türkmenistanlary oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz Sayfon 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. Sayfon 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny ýene bir ede gaýtalaýaryn. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa Sayfon Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setriň üstüne basyn. Türkmençe bassym. Ýene-de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde Sayfon 3-i nädip alyp bilerin diýen setr bardyr. Şoňa basyn. Sayfon 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bastym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyn. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setre bastym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýükle. Sayfon 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk Radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz.
Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiniz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy dünýä türkmenlerini orada. Dünýä türkmenleriniň arasyndaky orada gedelencimizi inni Türkmenistandaky türkmenleriň arasynda dowam edýär. Türkmenistandaky söhbetçimiz bolsa Student Sultan. Sultan'a oradalarına kabul olsun, oradalar devam edip doğru Türkmenistan'a, Atavatan'a. Bizi dinleyen dinleyicilerimize Sotay'daki orada atmosferası barada bir gurrun verersen. Nähili Sotay'da orada durmuştu Türkmenistan'a. Adatı durmuştan nähili ütköşük, nämeleri ütköýär? Orada aynı, Asiyede bir şanı Türkmenistan'a da adamlar orada çıkıyorlar, adamların kaçakları, takbay, hareketli orada aynı da. Orada da al-Bisli'ye, onun namazı isteyen, onun işleyen adamlar işini ondan özel kadınlar evde var ya gitmem arabacıdan orta çönlü özel işlerinden ya da sözler satıp etmeme çıkan adamlar var. Ondan sonra hırtım işini gerekir, işiyle olur. Arabacılar vakmak çönlü, vakmak çiğerler. Onu Türkmenistan'la orada aynı adatı durmuştan hiçbir tafavdı yok da durmuş devam edip duruyor adamlar ağır bekleyen şeyle mi? Ağır bekleyenler öğren bilenmen yeri bir tonla bir geçmezlikler yok mu kadar diskresyon adamlar buna aldaçlar sadakalarını rastlarını onlar ıpınçlık çiğlerde rastlarda geliyorlar. İnne karanlarda kafelerde adamlar dinç altılayacak yerlerinde mesela denizin kenarındaki yerlerde rastlarda kenyanak aldaçlar istiyorlardı. Ondan bir gösterişilen vermenin kenyanak rastları. Onu teyze orada adatları da öğret başlattırdı Türkmenistan'da şeyle mi? Vallahi Türkmenistan'da köpçülüklerin yani kalkıntıp söylemek iyilik edarlarına işleyeler. Onun için işleyen bir hatırda oralısından tutuyorlar, işe de bakıp geliyorlar. İlli Sultan, özün yalı yaşlar şu orada ağız beklemekliğe nehil kızıklanma bilir ya. Yaşlan arasında ağız bekleyenler köp mü Türkmenistan'da? Evet, yaşlan arasında tanıyan, bilen yaşlarına ağla o bölüğü genişle de orada ailelerine ağızlarını bekleyenler, akşam namazlarını bilece yani kutlaşıp akşam namazlarını kılıyorlar. Karavullara bile gidiyorlar ha? Ağla, tanıyan yaş, sorularım, dostum. İlli Sultan, şol inni Türkmen yaşları şol oraya kızıklanma bilir ya deydin. Dini itikatlara. Şolur oradan mansını nehil düşünürýärler. Ağız beklemekliğin mansını. Bir şeyli gurrun bolýarmy öz aranızda? Evet, ağız beklemenin manası tavır vermek için, Allah'ın varlığı için, Allah'a böyle düşünmek yaşlı. Sultan, inha dünya Türkmenlerinin orada adatları, şolun bir orada durmuşu arada bir maglumatın barmy? İran Türkmenlerinin mesela oradalarını gördüm. 2009 yılda ben İran'la Türkmenlerin oradasını gittim. Siyasi kırışıklar nemesi yok. Şu üç kışık bizimkiden diğer yana tarafı yok. Bizimki yana yani bir bağışı vardı. Ondan da bir saat halkı dinlep aydın ondan öyle daha bol üç kışıklar diyor. Türkmenistan'daki orada gedelencimizde söhbetçimiz Türkmenistanlı Student Sultan Tazol minnettar onu. Azatlyk Radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpdilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazylyň. Azatlyk TV.
Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Dünya Türkmenlerine orada. Dünya Türkmenleriniň arasyndaky orada gezelenjimizden soň Türkmen diasporaň esasy köpçüligini emele getirýänini aýdylýan dürli ýurtlardaky türkmenstanly dähmet migrantlaryň oradadaky halyndan habar alalyň. Türkiýe we Ýewropadaky türkmenstanly dähmet migrantlar bilen geçiren söhbetleşiklerini bileşdirýär. Aýgül Bahardaglar, hoş geldiňiz söhbetdeşler. Gördük, salam aleykum. Oradalyňyz kabul bolsun. Sizin hem kabul olsun. Ähliňize, Allah janyň dilen dileklerinize kabul etsin. Şahira Aýgül, senin Türkiýede ýaşap, okap, işläp ýördiň. Şol Türkmenstandaky oradalar bilen Türkiýedäki oradalary deňeşdiräseň, nähili meňzeşlik, nähili tapawut we bu arada bir maglumat berdiň. Orada ählerde bir tutulýa diýediler öňküler. Ählerde bir mukaddet düşünýärdik bizde. Käbir ütgeýän ýerleri de var oradanyň. Mesela men özümüň hani ýaşaýan, görýän yerimde Türkmen zanamlarymız var. Orada tutýan. İşläp ýören türkmenler, ha? İşläp ýören daýjalar var, ýaş gyzlar var. Oradalaryny tutýarlar. Allah kabul etsin. Olaryň aýdýan gurrunlaryna görä, täwat oturup gurrun edýär. Onlaryň işleýän öýlerinde edil olar ýaly bol Türk raýaty da orada tutýar. Bizim zanamlarymyzyň tutýan oradasy şöyle bir şekilde bütün gün öýün işi, çağa bilen meşgullanmak, onun bilen oynamak, çağın izinde buların çağısı da bizim kıyarı öyle mi? Ula adam bilen sohbetleşlik geçirip, ula adam bilen turup turuşun ýaly. Sol bütün gün çağa bilen meşgullanmaly, öý işi bilen meşgullanmaly bolýarlar, ha? Meşgullanmaly, bütün gün hani öýün işi, ondan sonra naharyny bişir, saçagy taýýarlar, ondan sonra Aýgül, by şu wagtky sen aýdýanyň gurrun berýäniň, üns çekýäniň Türkiýede öýlerde işläp ýören Türkmenstanly zähmet migrantlaryň oradadaky durmuşy da, şol öý eýeleri, şolara iş berýänler, öý eýeleri, Türkiýeliler, türk halky nähili tutýar oradany. Bir geň alýan taraplary barmy şu orada edim gylymlarynyň, därs desturlarynyň? Aty geň aldyrýar, çünki bularda aýal erkek çilim çekýärler. Onun üçin de hasta susaýarlar, belki de has çilim töýgüsü. Bizimkiler mesela sade böyle susarlar, onlar öyle der mesela. Hiç saat iýmese bile çilim çekmesi gelýär. Bunun üçin de gaharlanýarlar, ýerden töläde turýarlar, iýerler, içýärler. Ondan sonra bütün gün okuyarlar. Yani Türkmenistanda orada da men garajym, unutmayın yani paxta ýygýardyk biz. O zaman biz tutmadyk da biz çağıdy o zamanlar, paxta ýygýardyk yani. Bärde de Türkmen gyzlar hemmesi orada tutýar, hemmesi öýün işini edýär yani. Yerli halk ýatýarmy? Yerli halk şu garşy goňşumuz bärde kan meniň çevremde kan orada tutan Türk ýokdy. Bar olanlar da sürekli gün okuyarlar yani. Şu okusuna edýärler Türk halkynda dine bize garanda has düşkünler. Dine ýykyn edip bizim köp oglan gyzlarymız Türkmenistandan gelýärler. Bularda mesela köpüsi çilim çekýär dep şikaýetçi bolar. Bizde de köp oglan gyzlar içki içýärler. İçkimi ýazgarma hani halkym aralama üçin däl. Bu ýere gelip beş namaza duran var. Ädiminde mescitler var, dua edilecek yerler. Hani namazını kılıp onun uğrunda doğru düzgün yürümeni bilmeýär. Bizim köpümiz bilmez. Öýlerde işläp ýören Türkmenstanly migrantlaryň durmuşyny orada da näme ütgeýär? Şonu gurrun bersin. Mesela bäri gelen Türkmen gelin gyzlaryň normal iş durmuşundan orada aýyndaky iş durmuşy has da kynlaşýar. Çünkü bütün öýün işi oňa galy. Aýgul oradan gasyna beýleki aýlarda da öýde işleýänler şonu da bile meşgullanmaly bolýar. Yani meşgullanmaly bolýar. Nähilem bolsa ýene enedir, atadır hani gündüzüň dowamında öz çağı bilen meşgullanýan ejeler de var, atalar da var. Orada da meşgullanmaly näme? Aýynda migrant gelin gyzlar haýsyny sorak görseň, öý hojaýynlarymız şöyle orada tutýarlar. Orada aýyn çağısyn arada bir görüp de onun daşynda yatıp durmuşyny geçirýän bütün öýün işi maňa galýar dep gurrun edýän gelin gyzlarymız var. Elbetde hani hemmelerde böyle bir zat yoktur. Öne bar bolan yerlerde gelin gyzlaryň orada aýyndaky işleýän işleri biraz kynlaşýar. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Dünya Türkmenlerine orada. Azatlyk Radiosu Türkmen migrantlarynyň wekilleri bilen gurrundaş bolýar. Aýgül Bahardaglar, bahar bolsa Ýewropada gezipdir. Bahar inha şu laýtada orada gelenne, watan bilen baglanşyp
bağlanşykly, şol oraza bile bağlanşykly küýseýän zadyň bolýarmy? Oraza diýilende. İlki bilen hemmäden orada namazlarınız kabul olsun. Kadırlı doğanlar, illeşler. Elbette yurdumda küýseýär. Yurtdaky bitirýän naharlamadan tamamyny alybilemiz okberdi. Edil tutmasana, kıyala mihmanşehirligi, gujoň açyklygyny tapybilemiz ok. Ýöne şonda da özümizi ýalňyz duymalyň bir-birimizi öýmede agaçara gidýäs. Ýöne sağ bolsun, Ýewropa bolsa da musulmanlar golleýarlar, mitçikler bar. Mysal üçin Hristiýan iş ýolbaşçylary hormat goýýarlar, musulmanlar agzyny bekleýär, agaçar wagtynda ruhsat berýärler, gidip agyny açdyrma diýip ýa-da kyn iş etdirmejek bolýarlar, köseme özüň diýip. Ören gowy gatnaşykda hemmesem hormat goýýar, dinimize de, illeşlenmede de ruhsat berýärler, ýa bir-birimiziň öýmede agaçara gidýäs. Hudaýa şükür bir-birimize watan küýsegini duýdurmajak bolup elimizde bar diýäs. Bahar Ýewropada şol özüne musulman ýan adamlaň bir daş keşfi zady nähili? Mysal üçin bizim Türkmenistan'da musulmanlar biraz modern diýen, has döwre bap. Häzirki zamana göre men pikirimçe bir yapılan del isbaşy. Ýöne ýurda göre iç goýar. Mysal üçin Pakistandan ýa-da Afrika ýurtlaryndan gelen musulmanlar ýa Siriýadan gelen musulmanlar elbette isbaşy örtüli ýüzleri ýapyk. Ýöne Türkiýeden gelenler mysal üçin belli bir böleği yapıp belli bir böleği açık. Piçin sana näme sen ýüzüni yapıp gedip döňdi, piçin abar beren okberdi, Hudaýa şükür. Ya mitçide gidenlerinde namaza gitme deyip işten ruhsat vermejek bolup näme işe beýle gelýän diýenem ýok. İsrenlik ýerde istibaş örtülü işleýänler bar, ýa-da sakaly uzyn köýnek giýen erkek adamlar hökümet işlerde işlep banklarda ýa molunçylyk edýänler bar. İşlepýärler, hiç ile abar beren oklar her kimiň dinine ýa gelip çykyşyna hormat goýulýar. Näme üçin sakalyň we näme üçin şolary ýalaky etekli köýnek, uzun köýnek giyip berdiň zat diýip iş sat diýen oklar şeýlemi? Ýok. Hiç zat abar beren oklar. Sag bolun söhbetdeşler, siziň hem muradalaryňyz kabul bolsun, işleňiz ileri sag bolun. Sag bolun. Amin inşallah. Sag bolun. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginde bugün dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň arasyna orada gezelenjine çykyp, olaryň orada durmuşyna syn etdik. Azatlyk Radiosynyň azat tolkunlaryna sizem dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginde sizem öz türkmenleriňizi tanadyp, olar barada maglumat berip, dünýä türkmenleriniň durmuş meselelerini el alyp bilersiňiz. Habarlaşma üçin biziň hat salgymyz e-mail berligi azatradio.org. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan saglykda we toýçulukda görüşelim. Rowaşlyk hemraňyz bolsun.